والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درد لي مسلم مقام مصطفى درد لي مسلم مقام مصطفى آبروی مازنامی مصطفى آبروی مازنامی مصطفى هر که عشق مصطفى سامان او هر که عشق مصطفى سامان او بهر بر در گوشه دامان او بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Awazy belent Durud Şerif ihlas bilen hemmeleriňiz bir mertebe okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, eşitgüçi muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Uzak we ýakynlardan taryhy yslam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tokuzlenji bagşyny eşitmeklik üçin şowk-u alaka-u ragbat bilen, yşk-u muhabbat bilen, yhlas bilen diňlemeklik üçin hazyr bolduňyz. Allah Tagala bizi sizleriň yhlaslaryňyzy Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, Öz mahbub Pygamberimiz Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba bi awazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellemiň asly we hakyky muhabbetlerini bizleriň kalplarymyza taşlap we olaryň sünnet u tarykalaryna muwafyk zindelik etmeklige her bireklerimize towfyk u hidaýet nasyp etsin. Aziz kowumlar, Perwerdigarymyz. Öz Kelamy Mukaddesinde aýdýar, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne lekum fi Rasulillahi uswatun hasene. Eý meniň bendelerim, sizler üçin sizlere Allah Taalanyň pygamberinde, ýagny Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýagşy tarykalary bar. Şol tarykalaryny, sünnetlerini eşidiň we öz zindegiňizi şoňa muwapyk aýlandyryň, taki dünýä we ahyretde kamyýap bolaryňyz ýaly. Bul aýaty şerifeden maglup bolýar ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Öz zindegisinde bizlere ýagşy taryka we ýagşy ýoly görkezip giden. Eger bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnet we tarykalaryny eşidip, şol tarykada zindelik etsek, şol ýoldan ýörisek, Bizler bul dünýäde hem maksat-u myratlara ýetmeli, kamýap bolmaly, haýr-u bereket, yzzet-u abru tapmaly we ahyretde hem inşaallahul aziz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek didarlaryny nesip edip, bahaýr olar bilen jennetlerde duşmaly inşaallahul aziz. Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Amin diýiň we awaz edeliň. Aziz kowumlar, biziň paýgamberimiz Muhammedi Mustafa bawazy belend aýdyň sallallahu aleyhi we sellem. Tawallidinden tutup ta wafatlaryna zindelikleriniň her her şobasy päklik, sapalyk, sadakat, diýanat, ahlak, ýagşy kirdaru, ýagşy guftaru, ýagşy raftarlar bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem zindelik edip görkezen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muaşiralary Ýagny öz hemdiwanlary, kowumlary, inagalary bilen zindelik etmekligi we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muamilatlary, ýagny kowumlaryň içinde öz mantykalarynda haýsy kesbu karlaryny ki enjam berdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ybadatlary, Muamilat, muaşerat, ybadat we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň her ýaşuly ýaş kiçi we hem umurlarynyň haky hukuklaryny ada etmekligi bularyň hemmesi kamyl tarykadady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bizlerge muamilaty talim berdi, muaşeraty talim berdi. Ahlak talim berdi we hukuklary ada etmekligi talim berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syraty taýýibelerini we olaryň taryh we sawanihlaryny eşidip görsek, bizleriň her her tabakamyzda sabak bar. Bizleriň alymlarymyzda sabak bar. Bizleriň talybyl ilim we kariýe Kur'anlarymyzda sabak bar. Bizleriň moý-sefitlerimizde sabak bar. Bizleriň jawanlarymyzda sabak bar. Bizleriň baý-u, tüjjar-u, döwletmenlerimizde sabak bar. Bizleriň dehkan-u, kaşgarlarymyzda sabak bar. Hatda bizleriň çölde we jeňňellerde gezýän çopanlarymyzga hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeliklerinde sabak bar. Subhanallah diýiň we awazy belent. Biziň Pygamberimiz öz zindegisinde ummatlaryna her her şobeýi zindegide na tarikada raftar etmeli, na tarikada guftar etmeli, na tarikada zindelik etmeli. Öwredip gitdiler. Kurany Şerifiň owalyndan tutup ta ahyrynaça Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň taryf-u tawsyflary, edeb-u ahlaklary, ybadat-u muaşerat-u muamilatlary zikir bolýar. Allah Taala Sure-i Nunda kasam içip, öz mahbub pygamberiniň ýagşy ahlakyny beýan edýär. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal kalemi we ma yesturun. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mejnun, we inne leke le ejren gaýra memnun, we inneke le ala hulukin azim. Allah Taala öz pygamberine aýtýar ki, men saňa ketdeken ahlak nesip etdim. We şol ahlak bilen tamamy kainatyň üstüne saňa fazilet we şerafat berdim. Eger seniň ummatlaryňa hem şol ahlak bilen zindelik etseler, olar saňa taby bolup, kamýap bolar, olar izzet we abraý tapar, olaryň zindeliklerinde ittifaklyk we ittihatlyk, emniýet we aramlyk, haýr we bereket gelmelidir. Hazreti Aýşe radiyallahu taala anhadan bir gün haýsy bir sahaba radiyallahu taala anhu gelip sorady. Aýtdy, ýa ummi, eý meniň enejanym, maňa Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň ahlaklaryndan aýdyp beriň diýdi. Hazreti Aýşe radiyallahu taala anha enemiz aýtdylar ki, Alam takra'il Kur'an? Aýa sen Kur'an okyň ýokmy? Kur'an tilawat eden ýokmy diýdi. Ol sahaba radiyallahu taala anhu aýtdy ki, Beli, Kur'an tilawat ediyorum, Kur'an okuyorum, amma sizden men Pygamberimiziň ahlakyny soruyorum diýdi. Hazreti Aýşe radiyallahu taala anha aýtdylar, Laqad kana hulukuhul Kur'an. Pygamberimiziň ahlaky we edebi Kur'an diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Kur'anyň awwalyndan ahyrynaça pygamberlerimiziň edebi we ahlaky şoldy diýdi. Pygamberlerimiz Kur'ana mükemmelen amal ediyordu. Awwalyndan ta intihasynaça Pygamberiň kirdary goftary Kur'ana mutabykdy. Pygamberiň raftarlary zindegisi Kur'ana mutabykdy. Pygamberiň tamamy şobeýi zindegisi Kur'ana mutabykdy. Şol jihetden laqad kana hulukuhul Kur'an. Pygamberiň ahlaky Kur'an diýdi. We pygamberiň ahlakyny Kur'an beýan eden diýdi. Eger sen pygamberiň ahlakyny sorasaň, pygamberiň taryfy towsiflerini sorasaň, Kur'an okyp Kur'andan sorap görber Kur'an aýdyp berer diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar, wakian Kur'anyň özi nasyh kitap, Kur'an zinde kitap, Kur'an Difager ummaty muslimege ta kyýamata çenli Kuran eger bizler Kuran bilen muhabbet etsek Kuran bizlerden difa edýär. Eger bizler Kurandan her müşkilimizi sorasak Kuran bizlerge jogap berýär. Kuran nasyh kitap. Kuran zinde kitap. Kuranyň özi inkylaby kitap. Kuran bizleriň her her sowallarymyza jogap berýär. Kuran bizleriň her her müşkillerimizi raf etýär. Kuran bizleriň her her ihtiýajatlarymyzy purra etýär. Kurandan eger bizler sorasak, Ey Kuran seniň adyň näme? Kuran aýtýar ki, Bel huwa Kur'anun Mecidun. Meniň adym Kur'an-y Meciddir. Eger Kur'andan sorasaň, Eý Kur'an, seniň jaýyň nirdeti? Kur'an aýtýar, Fi lawhi mahfuzin. Men lawhi mahfuzda bolýartym. Eger Kur'andan sorasaň, Eý Kur'an, seni kim iberdi? Kur'an aýtýar, Tenzilun min Rabbil alemin. Meni Rabbul alemin iberdi. Eger Kur'andan sorasaň, Eý Kur'an seni kim alyp geldi? Kur'an aýtýar, Nezele bihi ruhul amin. Meni ruhul amin Hazreti Jibrail aleyhisselam alyp geldi. Eger Kur'andan sorasaň, Eý Kur'an, sen kaçan nazil bolduň? Kur'an aýtýar, Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Men Ramazan aýynda nazil boldum. Eger Kur'andan sorasaň, sen kaýsy gün, kaýsy wagt, kaýsy gijede nazil bolduň? Kur'an aýtýar ki, Inna anzalnahu fi leýletil kadr. Men leýletil kadr gijesinde, Ramazan aýynyň leýletil kadr gijesinde, sahar wagtynda lawh-i mahfuzdan asmany dünýä, Beýtül Izzetge nazyl boldum. Eger Kurandan sorasaň, Eý Kuran sen kimiň üstüne nazyl bolduň? Kuran aýtýar, Nuzzila ala Muhammedin we huwel hakku. Men Muhammediň üstüne nazyl boldum. Muhammed hakdyr diýär. Kurandan sorasaň, Eý Kuran sen näme üçin nazyl bolduň? Kuran aýtýar, Hudel linnas. Men merdimlere hidaýat etmeklik üçin, merdimlere raý rasty görkezmeklik üçin, merdimlere raý kamýaplygy görkezmeklik üçin nazyl boldum. Eger Kurandan sorasaň, Muhammed kimse? Kuran aýtýar, Muhammedur Resulullah, wellezine ma'hu eşiddâ'u alel kuffar, ruhamâ'u beýnehum, tarahum ruk'an sujjada, ýebtagûne fadlan minallahi we ridwana. Eger Kurandan sorasaň, eý Kuran, Biziň mahbub pygamberimiziň mübarek ýüzlerini beýan etgeniň taryfyny Kuran aýtýar, Wad-duha. Eger Kurandan sorasaň, biziň pygamberiň mübarek saçlarynyň taryfyny beýan et. Kuran aýtýar, Wal-leýli iza saja. Eger Kurandan sorasaň, biziň mahbub pygamberimiziň gözlerini beýan etgeniň. Kuran aýtýar, Ma zagal basaru we ma taga. Eger Kurandan sorasaň, biziň mahbub pygamberimiziň zybanlarynyň taryfyny beýan etgeniň. Kuran aýtýar, La tuharrik bihi lisaneke lita'jele bih, inne aleýna jem'ahu we Kur'ana. Eger Kurandan sorasaň, eý Kuran, biziň pygamberimiziň mübarek sinelerini, kalplaryny beýan etginiň. Kuran aýtýar, Alem neşrah leke sadrak. Eger Kurandan sorasaň, biziň pygamberimiziň mübarek arkalaryny beýan etginiň. Kuran aýtýar, Ve wada'na anke wizrak, ellezî anqada zahrak, ve rafa'na leke zikrak. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Belent awazdan aýdyň. Durud şerif okuň. Allahumma salli ala seýidina Muhammed. Kur'an zinde kitap. Kur'an natyk kitap. Kur'an biziň pygamberimiziň taryf we tawsiflerini mükemmelen beýan edýär. Sypatlaryny, ahlaklaryny kamilen beýan edýär. Şol jähetden enemiz Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha aýtdylar: "Laqad kana hulukuhul Kur'an." Ba tahqiq pygamberimiziň ahlaky Kur'andy diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kamilen Kur'ana amal etýärdiler. Kur'an owaldan ahyrynaça pygamberimiziň edebi ahlakydy diýdiler. We bugün bul bakşda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 18 ýaşyndan ta 25 ýaşlarynaça bularyň özi we ta 40 ýaşlarynaça wezifeýi tijaratny enjam beripdiler. Ol sizleriň huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Bul hem biziň pygamberimiziň siraty. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem jawanlyk halatlaryny çeker bilen, saýahat bilen we aýşu-işret bilen ötürmediler. Belki halal kesbu-kar etýärdiler. Halal kesbu-karynyň özi faryzatun ba'dal faryza. Farzdan soň munuň özi farz. Ýagny bäş wagt namazy okyndan soň bikar gezmeklik jaýyz däl musulmana. Jany ýarasa, syhhaty bar bolsa, akly pikri jaýynda bolsa, wagtyny zaýalamasyn, köçegertlik etmesin, dükan işikde oturyp wagtlaryny aziz ömürlerini tylladan zyýat, göwher-u jöwherden zyýat jowanlyklaryny zaýalamasyn, dehkançylyk etsin, tijaratlyk etsin, hatda çopançylyk etsin, Ýagşy-ýagşy kesbu-karlar etsin, wagtlaryny zaýalamasyn, halal ryzk-rozy tapsyn, özi hem istimal etsin, ata-ejelerine hem bersin, famillerine hem bersin, wa sadaka bersin, mesjide masraf etsin, medresä masraf etsin. Musulmana ybadatdan soň bikar gezmeklik jaýyz däl. Şol jähetden biziň büzrüklerimiz aýdyp giden bikardan Huda bizar. Her kimiki bikar gezse, Allah ondan bizar bolmaly. Näme üçin bikarlykdan her fitne peýda bolýar? Bikarlykdan her fesat peýda bolýar. Bikarlykdan her fysky fujurlyk peýda bolýar. Şol jihetden biziň pygamberimiz jowan tabakalarymyza sabak berdi ki, Heý jowanlar, bikar gezmäň, ýalagertlik etmäň, köçegertlik etmäň. Bikar, sizler haýsy bir mejlislerde ýalaý oturmaňlar. Wagty ki namaz okydyňyz, ybadat etdiňizmi? Fantaşiru fil ard. Perwerdigarymyz aýtýar, fantaşiru fil ard. Ýaýrap gidiňler. Dükan işiklerde gürrüň edip oturmaň. Köçelerde gürrüň edip oturmaň. Wagtyňyzy, aziz ömrüňizi ýalaý zaýalamaň. Fantaşiru fil ard wabtagu min fadlillah. Allahdan fazly talap ediňler. Halal rızk rozy talap ediň. Mal bakyň, dehkançylyk ediň, bagdarlyk ediň, dükandarlyk ediň, dehkançylyk ediň, muzdurçylyk ediň. Her bir jaiz kesbu karyň ýakasyndan tutuň. Allah Taala aýdýar, men dünýäni darul esbab aýlandyrdım. Sizleri imtihan etmeklik üçin men öňe esbaplary perde edip goýup, perdäniň arkasynda durup rızky men iberýän sizlere. Amma bul kesbu karlaryň öz zamanzyly bir nal şekilli. Ortada perde, asyl rızky berýän Allah Taala. Amma nämäniň wasıtasy bilen berýär bawazy bilen aýdyň, halal kesbu karyň wasıtasy bilen. Şol jähtden Perwerdigarymyz aýdýar, Fe-izâ kudiýetis-salâtu fenteşirû fil-ard webtegû min fadlillah. Ýaýraň soň ýeriň ýüzünde, ýaýraň diýýär. Üýşüp oturmaň bolara bolmaza wagtlaryňyzy zaýalap, ömürleriňizi zaýalap. Belki wezipeleriňize dowam beriňler diýýär. Biziň pygamberimiz bularyň özi 18 ýaşlaryndan tijaraty şuru etdiler. We ondan owal, öňki juma gün huzurlaryňyzda beýan boldy ki, pygamberlerimiz ta 18 ýaşlarynaça, ta 20 ýaşlarynaça takryban bularyň özi öz mallaryny hem bakýardy güzerandaky Abu Talybyň inagalarynyň mallaryny we ähli Mekgäniň mallaryny hem hança hyratyň mukabylasyna olardan bir Muaýýen pul alyp, olaryň mallaryny hem bakyp berýärdiler pygamberlerimiz. Ejýat diýen makamda pygamberleriniň özleri aýdýardy ki, men ähli Mekgäniň mallaryny bakýardym diýer. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge köpräk merdimler mallaryny goşýardylar ki, bul köp sadakat bilen bakýar, köp ýagşylap bakýar. Köp rähm bilen, mallara garaşmaklygy gözleşmeklik bilen, wagtynda suwa ýakyp, wagtynda ýagşy-ýagşy otlary iýdirip, wagtynda ýatyryp, wagtynda turuzyp, köp ýagşy tarykada maldarlyk etýärdiler. Şol jähetden köpräk neferler pygamberlerimize goşýardy mallaryny. Wagty ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemde tijaret etmekligiň, her ýerlere sapara gitse, öz gününi görüp biler ýanak gödeklik, juwanlyk peýda bolandan soň, Bular tijarata şuru etdiler. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tamamy jahana namuna bolup görkezdi ki tijaraty nädip etmeli. Tijaraty pygamberlerimiz halal tarykada etdiler. Halal kesbu karlar bilen tijarat etdiler. Sadakatlyk bilen tijarat etdiler. Diýanatlyk bilen tijarat etdiler. Amanatdarlyk bilen tijarat etdiler. Bir adamyň bir rupiýasyna hyýanat eden ýokdy. Bir adama bir agyz ýalan geplän ýokdy. Hiç bir adama çans beren ýokdy. Trip beren ýokdy, aldan ýokdy. Amma pygamberlerimiz her ýerdeki tijaratlyk etse, hiç birle tijaratynda nakam galmadylar. Hiç birlesinde alan malyndan nuks etmediler. Hiç birle satan malyndan nuks etmediler. Her kimiki pygamberlerimizden mal aldy, kemaý etdi. Her kimiki pygamberlerimize şerik boldy, haýr bereket tapdy. Illeti näme? Biziň pygamberimiz sadyk tüjjardy. Biziň pygamberimiz amanatdar tüjjardy. Biziň pygamberimiz rastgöý tüjjardy. Biziň pygamberimiz baýyhlas tüjjardy. Şol jihetden biziň pygamberimiziň tijaraty günbe-günden taraky tapýardy. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abdullah ibn Saib radiyallahu ta'ala anhu bular aýtýar ki, men Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen jewan halatynda ticaretde şerikdim diýer. Men Peygamberimiz bilen bile birige şerik bolup ticaretlik etdim diýer. Kana şeriki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meniň şerikim diýer ticaretde. Fe ni'me şerik köp ýagşy şärikdi diýer. La yudari Hiç bir öz wezipesinde, haryt-u furuhtynda, muamelelerinde ta'hir eden ýokdy, gedüwetlik eden ýokdy, belki sadakat bilen işliýordy diýer. Ve la yumari we hiç bilen jenjel eden ýokdy diýýär paýgamberlerimiz. Hiç kim bilen jenjel eden ýokdy. Hiç kim bilen pişana turşluk eden ýokdy. Hiç kim bilen tartyşyp uruş eden ýokdy. Paýgamberlerimiz kança ha wagt tijaratlyk etdiler. Bir adam bilen gaty gep aýdyşan däl. Bir adam bilen ýakama ýaka bolan däl. Bir adam bilen çetdiýat aýdyşan däl. Belki ahlak bilen Belki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi ýagşy röwýe bilen tijaratlyk etdiler. Men kança wagtlap şerik boldum diýer. Hazreti Abdullah ibn Saib aýtýar, La yudari, gedwetlik eden ýokdy, we la yumari, jenjel eden ýokdy. Belki, sada-sida Sadetana hasaby kitap etýördi. Bir rupiýa tawbala eden ýokdy. Ne meniň hakymy iýördi, ne hakyny iýdirýördi, ne meniň bilen jenjel etýördi, ne uruş etýördi, ne göwün garaçylyk bardy, hiç närse ýokdy. Halys sadakat bilen biziň bilen şeriklik etdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Kaýs ibn Said Bula hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bilen şerik bolup tijaratlyk eden eken. Her kim bilen Pygamberimiz şerik bolan, Pygamberimiziň şerikleri Pygamberimizi ömrüniň barça taryf edip öten. Bular aýtýar we kana hayru şerikin. Muhammed meniň şeriklerim içinde behterin şerikdir diýär subhanallah diýip awazy bilen. Behterin şerikdir diýär we kana hayru şerikin. Ýagşyrak şerikdi. La ýumari we la ýuşari. Onuň özi hiç bilen jenjel eden ýokdy. We hiç pilläsinde gezwetlik eden ýokdy. Hyýanat eden ýokdy. Garjaşdyran ýokdy hasaby kitaplary. Belki açyk-açyk hasaplaşýardy. Zerre barabar bir rupiýa tawbala bolan ýokdy diýen hasaplarda subhanallah diýip awazy bilen. Mulky, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tijaratlarynyň taryfy, tijaratlarynyň tarykasy we Hazreti Abdullah ibn Abil Hamsa radiyallahu taala anhu rowaýat etýärler mutawajjih bolan. Biz muamelada, tijaratda Hazreti Muhammed awazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellemden haýsy bir mal aldyk diýär. We puluny beremiz ýokduk diýär. Soň bir gün şu rakamda barabar geldi diýär. Men özüm hijalatymdan aýtdym diýär, siz şu ýerde duruň, halaça hem bermändirin. Puly, siz şu ýerde duruň, men derrew getirip bereýin öýden diýdim diýär. Wagty ki men öýe gitdim diýär. Öýe barandan soň başga haýsy bir işlere masruf meşgul bolup galdym, ýadymdan çykyp galypdyr diýär. Pes gelip bilmedim diýär. Üç gün ötenden soň ýadyma düşdi diýär. Üçlenji gün öz karzymy, bergimi alyp geldim. Gelsem şo ýerde Muhammed dur eken diýip subhanallah diýip bu awazy bilen. Üç günden soň geldim, gelsem şol wada beren ýerimde dur eken diýär. We muny görüp gaty hyjalat etdim. Wa Bardym ýanyna diýär. Amma şunça ahlakdy ki maňa gaty geplemedi diýär. Belki şunçalyk aýtdy ki, maňa zähmet berdiňiz, üç günden bäri men size şu ýerde garap otyryn diýip diýär, subhanallah diýip bu awazy bilen. Maňa zähmet berdiňiz, üç günden bäri men size garap otyryn, siz wada edip gitdiňiz, şu ýerde duruň men getirip bererin diýip. Derrew geler diýip wada berdiňiz, şol jähtde men garap durdum, üç günden bäri gelmediňiz, maňa zähmet berdiňiz diýdi diýip başga gep aýtmady diýip subhanallah diýip awazy bilen. Garaň, indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary bilen öz ahlaklarymyzy bir ölçäp göreli, deňäp göreli. Eger bizlere bir adam bir saat tal berasa, ýakasyndan tutup jenjel etýäris. Çykara seniň wadäňde durmadyň, aýdan gepiňde durmadyň. Seniň özüň hyýanat etdiň. Seniň özüň meniň hakyma tejawuz etdiň. Uruş jenjel etmäne şuru etýäris. Bizleriň muamalatlarymyzyň tarykasy Halaniki biziň pygamberimiz şunça ahlakdy, şunça olaryň özi ýagşy röwýe bilen tijaret etýärdiler. Üç günläp muntazir bolup durýar. Amma bady hem ol adam barsa oňa gaty gep aýdan ýok, maňa zähmet berdiňiz, üç günden bäri size muntazir bolup durdum diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden tijaratyň tarykalaryny öwrenmeli, ahlak öwrenmeli, röwýe öwrenmeli, sadakat öwrenmeli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şul sadakatlyk bilen tijaratlyk etmekliginiň berekedinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp ketdeken sermaýa eýe boldular. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu jawan halatynda Ýemen tarapa kanjaha mertebe öz agalary Zubaýr ibn Abdul Muttalib, Hazreti Abbas ibn Abdul Muttalib bilen Ýemen tarapa tijarete gitdiler. We bir mertebe owal huzurlarymyzda beýan boldy ki, ýaş billasynda agalary Abu Talib bilen Şam tarapa tijarete gidipdi we Mantykaý Busradan pes aýlanyp alyp gaýdypdylar we Pygamberimiz köpräk tijaratlarda dahyly Mekgede enjam berýärdiler we bazy wagtlar Ýemen tarapa tijarete gidýärdi agalary bilen. We wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban 20-25 ýaşyň ortasyndady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tijaratda emin diýip at çykardylar subhanallah diýip awazy bilen. Emin diýip at çykardy. We Pygamberimize emin diýip lakap berildi. Eminiň manasy amanatdar. Emin diýip ol adam aýtýar ki, hiç kimiň amanatyna hyýanat etmeýän bolsa, hiç kimiň malyna hyýanat etmeýän bolsa, muamalatlaryna hyýanat etmeýän bolsa, wada eden wagtynda karzyny berýän bolsa, wada eden wagtynda alýan bolsa, bir adamy aldamaýan bolsa we bir adama çans-u firip bermeýän bolsa, ana şol adamga emin diýilýär. Pygamberlerimizge emin diýip lakap berildi jowan halatynda. Näme üçin ki pygamberlerimiz tijaratda Tamamy tüjjarlardan görä, olarynyň özi ba sadakatu, ba diýanatu, ba adalatdy, ba ahlakdy. Şol jähtden pygamberlerimize tijaratda lakaby emin berildi, subhanallah diýip owazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi şul amanatdarlygyň berekedinden köp ketdeken sermaýa Allah Tagalanyň özi eýe etdi. Ki ol sermaýanyň özi Hazreti Hadijatul Kubra radiyallahu taala anhanyň sermaýasy. Hazreti Hadija bularyň özi Mekke-i Mükerremede Hadija binti Huwaylid diýer, atasyndan köp mallar galanty we ärinden köp mallar galanty. Bular Mekke-i Mükerremede tamamy döwletmend tüjjarlardan göre sermaýadardy. Belki Şam tarapa bularynyň özi ejir we nefer tutup öz mallaryny tijaret üçin iberýärdi. Tamamy kapylalar düýeler jemlenşse, olaryň hemmesini sanap görseler olar bir barabar bolýardy we Hazreti Hadija radiyallahu taala anhanyň ýüklän mallary, karwanlary düýelerini sanap görse, beste kowumyňkydan zyýatdy subhanallah diýip awazy bilen. Şunça bularyň özi maldar we döwletmentdi. Amma bularyň özleri hem köp bir pakdaman, basadakat we badiýanat aýaldy. Bularyň özi Tawrat we Injili öz daýylaryndan, agalaryndan öwrenenti. Bularyň neseplerinde büzrükler we alymy Tawrat, alymy Injiller bardy. Bularyň özleri hem talim alandy. We ahyrzaman pygamberiň alamat we nyşanalaryny geljek wagtlaryny hem olaryň özi Tawratda mutaliýa etýärdi. We bular köp bir parysa aýaldy. We bular her wagtyky öz mallaryny işletmeklik üçin nefer tutsa, her kança tahkyk edip we her kança teftiş edip, her kança Sadakat we diýanat bilen işleýän jawanlary bularyň özi öz mallaryny işletmeklik üçin nefer hyzmat tutýardy. Wagty ki Hazreti Hadije radiyallahu taala anha bular eşitdiler ki Mekke-i Mukarramada bir jawan Bar ki onuň adyna Muhammet diýilýär we oňa merdim lakaby Emin, amanatdar lakap beren, ol köp amanatdarlyk u diýanat u sadakat bilen tijaratlyk etýär. Hiç kimi aldan däl we hiç kime şans u firip beren däl, her kimiň malyny işleden, Her kim bilen şerik bolan, her kim bilen muamele eden, onuň özi sadakat bilen eden, ol adamyň özi hem haýyr tapan, şurakam bir ýagşy jowan diýip eşitdi. We bularyň kalbynda şowk peýda boldy ki, men malymy şol jowanyň tawassuty bilen Şam tarapa tijarata ibersem, haýru bereket zyýatrak bolar diýip. We. Bularyň özi nefer iberip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge we olaryň agalary Abu Talypga habar iberdi we bulary dawat edip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi öz mallaryna emin we wezipedar mukarrar etmekligi haýyş etdiler. Bahaýr inşallah, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu tijaraty ki Hazreti Hadije radiyallahu ta'ala anhanyň maly bilen enjam beripdi, Ony aýatda mejlisde ondan kançaha haýru bereketler we kançaha faýda we kemaýlar hasyl boldy we şol ahlakynyň sadakatu diýanatynyň berekedinden Hazreti Hadije şekilde sermaýadar we döwletmend baý aýal ki tamamy Mekgäniň ketde-ketde serdarlary Haýyş nika edýärdiler we ony toý edip almaklygy halaýardylar, emma hiç kime olaryň özi kabul eden ýokdy. Emma biziň Pygamberimiz Muhammedur Resulullanyň sadakatu, diýanatu, adalatu, haýru, bereketiniň barlygyny bilip, olaryň özi özleri sawçy iberip, bularyň nikasyna dahyl boldy. Subhanallah diýip awazy beren. Inşallah olary tefsirini aýanda mejlisde beýan ederis. Bul Siret iki we Siret-i Nebewi taryh Islamyň dokuzynjy bagşyny ki bizler eşitdik, bul bizlere sabak berýär aziz kowumlar. Owwalky sabak şuly ki, tabakaý jawan bolaly ýa tabakaý muýsefit bolaly bikar gezmeli däl, belki tijarat, ziraat, her bir kesbi kar jaizi bolsa, ony Birine mähkem tutup, ony enjam bermeklige köşeş etmeli, bikar ýatmaly däl ekeni. Belki Allahtagalanyň ybadaty bilen we halal ryzky-ruzy tapmaklyk bilen zindelik etmeli, ta ki aziz jowanlyklarymyz, aziz ömürlerimiz zaýa gitmez ýana. We ikilenji sabak bizlere şul hasyl boldy ki, bizler öz muamilatlarymyzda sadakatlyk etmeli. Ta ki bul dünýäde hem amanatdarlyk u sadakatlyk bilen merdimiň ortasynda ýagşy ad u abraý bilen zindelik edip we kyýamat gününde hem Allah Tagalanyň huzurynda mes'ul bolmazymyz ýaly öz tijaratlarymyzda öz muamele u karubarlarymyzda sadakat bilen işlemeli. Merdimi aldamaly däl, merdime ýalan geplemeli däl, çans-u firip bermeli däl. Hudaý nahasta eger bizler tijaratymyzda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine amal etmesek, bul dünýäde hem bizler ýüzgara u nakam, hemmäniň ýanynda betnam, hemmäniň ýanynda biabuý bolup we kyýamat gününde hem merdimiň haky-hukuky barada mes'ul bolup Hudaý Tagalaň ýanynda hem ýüzgara bolmaly. Şol jähetden Bizlerge bu günki eşiden syratymyz şul sabagy berýär ki, bikar gezmeli däl, bil halal kesbu-kar enjam bermeli, jaýyz kesbu-kary we kesbu-karlaryny, tijaratlaryny sadakat bilen, diýanat bilen, yhlas bilen enjam bermeli. Allah Taala her bireklerimize eşidenlerimize amal etmeklige towfyk we hidaýat nasyp etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer.